Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 21-nji awgusty hepdäniň anyny güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gödel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Azerbaýjanyň döwlet prokurory derneji jurnalist Hadiza Ismayilova üçin 9 ýyl türme tutsaglygyny sorady. Ismailowanyň ejefi Elmira Hatijanyň özüne prokurorun 9 ýyl iş kesilmegi barada talabyny eşitende muňa gülenligini aýtdy. Güldü. O da men kimi dedi ki az verimler. Owganistanyň Demirgazagynda Jowuzjanyň polisiýa ýol başçysy goňşy welaýatdaky harby operasiýalaryň netijesinde Faryapdan gaçyp çykýan söwüşçileriň Jowuzjana barýanlygyny aýdýar. Bu uluswaly Qarqyn Hamov ýaky uluswaly durda Samos Marz karardar. Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparyna taýýarlyklar görülýär. По нашим данным, в конце августа или в начале сентября президент планирует посетить Daşowuzский vilayet. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Azerbaýjanyň döwlet prokurory derneji jurnalist Hadiza Ismayilova üçin 9 ýyl türme tutsaglygyny sorady. 21-nji awgust edilen bu talap 39 ýaşly janan jurnalistiň işine Bakunyň sudunda ýapyk kapylaryň aňrysynda garalyp başlamagynyň ertesi öňötürildi. Ençime jurnalist şeýledi Fransiýanyň, Norwegiýanyň we Şwetsiýanyň ilçileri 21-nji awgust dinlenşigine gatnaşmagy ruhsat berilmän soň sud binasynyň daşynda garaşdylar. Azat Ýewropa Azatlyk radio bilen işleşýän we Azerbaýjanda resmiýlerin korrupsiýa baş goşmagy barada maglumat taýýarlan Ismailova ogurlukda, salgytdan gaçmakda we öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplanyp sud edilýär. Indiki dinlenşiň 26-njy awgustda geçiriljekdigi aýdylýar. Raňbaş Saýy ruhanysy Ayatullah Ali Al-Sistani hakyky reformalar geçirilmese ýurdun ençeme problemalary bilen ýüzüýüz bolup, hatda bölünmeginiň de ehtimallygyny aýtdy. Sistani aýratynam howpsuzlyk güýçleriniň çägindäki korrupsiýanyň we ýokary derejeli resmiýleriň öz weziplerinden hyýanatçylykly peýdalanmagynyň İslam döwleti söwüşçi toparyn geçen ýylda ýurdun uly böleklerini batyp almagyna ýol açanlygyny 20-nji awgustda France Press agentligine aýdypdyr. Sistani Iragyň siýasatçylaryny günäledi we olaryň köpüsiniň Iragyň halkynyň bähwitlerine ýeterlik üns bermändiglerini muňa derek öz şahsy siýasy, dini we etnik bähwitlerine ünsüni gönükdirenligini aýtdy. Xitayň maliýe bazaryndaky çökkünlülük 20-nji awgustda dünýäniň maliýe birjalaryna täsir etirdi we global ykdysady ösüşiň haýallamagyny bildirilýän aradalanmalary güýçlendirdi. Dow Jones senagat görkezijisi 358 punt pesa gaçypdyr. Iň uly mesele biz Xitayň ykdysadyýetynyň näme derejede haýallandygyny bilmeýäris diýip Wunderlich neşriniň bilermeni Art Hogan belliýär. Ähli ýurtlaryň sowda indeksi çökkünlülüge ýakyn 7 aýlyk derejeden soň 1,5%-ni ýitirdi. Ýewropanyň aksiýalary 1,9% peteldi we Germaniýanyň DAX indeksi 2,1% petelip ýanwar aýyndan bäri iň aşak derejäni görkezdi. Aziýada indeksiň 1,5% petelmegi Aziýa Ýuwaş Okean regionunda soňky 2 ýylyň dowamında iň pes dereje boldy. Gazakistan valyuta bazaryndaky durnukçylygy degişli çäreleriniň çäginde öz milli pulunyň daşar ýurt valyutalaryna gatnaşygyny saklamak boýunça çäklendirmeleri ýatyrdy. Munyň netijesinde Gazak teňesi öz hümmetiniň 4-den 1 bölegini ýitirdi. Türkiýe İslam döwleti toparyna garşy görüşmek üçin has köp hereket etmeli. Aýratynam Siriýa bilen öz serhedine İslam döwleti toparynyň täze hakyna tutulan agzalarynyň adatça geçýän ýerlerine gözegçiligi güýçlendirmeli diýip Birleşen Ştatlaryň Goranmak sekretary 20-nji awgustda aýtdy. We do want Turkey to do more in the fight against ISIL. Your specific Pentagonyň müdiri Ashton Carter Türkiýanyň İslam döwleti toparyna garşy koalisiýa goşulmagy razylyk bildirenligini, emma onuň indi 1 ýyla golay wagt bäri howadan amala aşyrylan zarbalar üçin öz harby uçarlaryny hem goşmalydygyny aýtdy. Türkiýanyň İslam döwleti toparyna garşy söwüşlere gatnaşmagy çäkli bolmagyna galýar we ýurt Kürt separatistlerine garşy ýakynda gaýtadan dikelden uruşuna has köp üns bermäge ýykyn edýänligini görkezýär.
İslam döwleti topordyň töweşijileriniň Siriýanyň merkezindäki şäherde gadymy buthanany we ibadathanany ýumurunlygy habar berilýär. İslam döwleti topordyň töweşijileri Homs regionunda Al-Qaratayn şäheriniň golayynda 5-nji asra degişli Mar Elian buthanasynyň ýumurulşyny görkezýän videony 21 awgustda sosial media arkaly ýaýratdylar. İslam döwleti topordyň töweşijileri şäheri 5-nji awgustda basyp aldylar we 230 çemesi adamy şol sanda hristiýanlary ogurladylar. Orsiýet özüniň Eston polisiýa ofisirini çalyçylykda aýplap 15 ýyl türme tutsaglygy barada höküm çykarmagyna Günbatar tarapyndan edilen tanqidleri ret etdi. Orsiýetiň daşary işler ministrligi suwdyň Orsiýetiň we halkara kanunlaryna laýyk geçirilenligini we Eston Kohverň ähli hukuklarynyň berjay edilenligini 20 awgustda aýtdy. Daşary işler ministrligi Günbatary jenaýat işini siýasalaşdyrmakda aýplady. 19 awgustda Kohverä iş keten Orsiýet onuň geçen ýylyň sentýabr aýynda öz territoriýasynda ele salynanlygyny aýtdy. Talin Kohverň Ferhide ýakyn ýerde oğurlanyp äkidilenligini aýdýar we onuň tutsaglygyny bi-kanun diýip adlandyrýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagadyň käbir täzeliklerini dinlediňiz. Gepliyar Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Azerbaýjanyň döwlet prokurory derňeji jurnalist Hatice Ismaýylowa üçin 9 ýyl türme tutsaglygyny sorady. Bu talap 39 ýaşly Zenan jurnalistiň işine Bakunyň suwdunda ýapyk kapylaryň aňyrysynda geçirilýän dinlençikde öňe sürildi. Suwdyň jaýyna ençime jurnalist şeýle-de Fransiýanyň, Norwegiýanyň we Şweýçarýanyň ilçileri goý berilmedi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň jurnalisti Hatice Ismaýylowanyň ykbalyny degişli soňky maglumatlary Kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Azerbaýjanyň prokurory Azatlyk Radiosy bilen hyzmatdaşlyk edýän derňeji jurnalist Hatice Ismaýylowa 9 ýyl iş kesilmeni sorady. 21 awgustda beýan edilen bu talap häzirki wagtda ykdysady galpylyklarda aýplanyp suud edilýän Ismaýylowanyň işi bilen bagly öňe sürildi. Ismaýylowa özüne ýönkelýän aýplamalary red edip onuň syýasy ähengligini aýdýar. Prokurorun beýanatyndan soňra suudiýa dinlençigi toktatdy we suudi işiniň 26 awgustda gaýtadan başlanjakdygyny eglan etdi. Suudyň şol gün hem kararyny belli etmeginiň ähtimaldygy aýdylýar. Ismaýylowa we halkara hukuk goraýjy guramalar bu suud dinlençiginiň syýasy ähengligini aýdyp, bu çäräniň Ismaýylowanyň Azerbaýjanyň ýokary derejeli resmileriniň eden etdilikleriniň üstüne açýan derňe işleri sebäpli aralmak maksady bilen gurnalýandygyny ýaýarlar. Ismaýylowanyň ejesi Elmira Hatijanyň özüne prokurorun 9 ýyl iş kesilmegi barada talabyny eşdende muňa gülenligini aýtdy. Güldü. O da men kimi dedi ki az verimler. Elmira hanım Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda meniň çağam hiç hile yaramaz işe baş goşmady, ol mudama hakykat aýtdy diýdi. Benim uşağım yani hiç wagt pis iş görmüyor, düz danışan. Ençem halkara bayraklarynyň laureaty Ismaýylowa suwdyň özüni nähak jezalandyrmak üçin işçiň hereket edýändigini, özüne garşy ýönkelýän aýplamalara jogap bermäge, özüne we aklawçysyna ýeterlik wagt berilmeýänligini aýdýar. Bu çaltylaşdyrylan suud, siz bize suudyň prosedurasy barada gurrun etmäge hiç hili pursat bermeýärsiňiz diýip ol 12 awgustda suudiýa ýüzlenip öz pikirini ma'lum etdi. 7 awgustda başlanan dinlençige diňe sanlyca diplomata gatnaşmaga mümkinçilik berildi. Garaşsyz jurnalistler we aktivistler suudyň zalyna göý berilmediler. 39 ýaşyndaky Ismaýylowa hökümeti tanqid edendigi sebäpli kıskaca alınan 10 töweregi aktivistiň başyny çekýär. Geçen hepde Bakuň suudi beýleki 2 aktiviste Leyla Yunusa 8,5 ýyl we onuň näsä adamsy Arifa hem 7 ýyl iş kesdi. Olaryň maliýe galpylyklarynda aýplandylar. Dekabrda tutsak edileli bäri Ismaýylowa deslapky tutsakhanada saklandy. Birleşen Ştatlaryň we Ýewropa Birleşiginiň Ismaýylowanyň boşadylmagy baradaky talaplaryna Baku kulak gabartmady. Halkara güna geçiş guramasy Ismaýylowany wyjdan esiri diýip häsiýetlendirdi. Jurnalistlary goraýan halkara komitet bolsa onuň jurnalistiki işi üçin jezalandyrylýanlygyny nygtap beýanat ýeretdi. Ismaýylowanyň Azatlyk Radiosynyň azyry gullugynda çap edilen makalarynyň arasynda 2010-njy ýylda Azerbaýjandaky altyn käni boýunça kontraktyň nähili ýagdaýda prezidentiň başgalasyna berilenligi barada gurrun edilýär. Onuň 2014-njy ýylda çap eden makalasynda bolsa prezidentiň gyzlarynyň Azerbaýjanyň iň uly mobil telefon operatory Azercell bilen ilteşigi ýüze çykarylýar.
İsmailova öňkü kardeşi Tural Mustafayewiň aýplamasy esasında dekaberde tutsak edilipdi. Mustafayew öz aýplamasynda Ismailowanyň ony öz janyna kast etmäge öjükdirendigini aýdypdy. Prokuratura soňra Ismailowa garşy salgytdan boyun gaçyrmak we bir kanun biznes etmek ýaly aýplamalary hem ýönkedi. Soňra 10 awgustda Mustafayew suda beren ýüzlenmesinde özüniň janyna kast etmek finançygynda Ismailowanyň hiç ýeli dahylynyň bolmanlygyny we özüniň ruhu çökünlüge adaglysı bilen aralaryndaky düşünşmezligiň sebäp bolanlygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan Sudiýa Mustafayewiň adyny Ismailowanyň sud işinden çykarmady. Şeýle-de sud 24-nji ýylda Mustafayewiň ilki başda howpsuzlyk güýçleriniň basyşy esasında şeýle aýplama bilen çykyş edendigi baradaky pikiri hem hasaba alman redetdi. Ismailowa ençeme abreyli halkara fiýlaglar bilen fiýlaglanan belli Azerbeýjanly jurnalistdir. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, bildirişimizi diqqatiňize ýetirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Demirgazygynda Jowuzjanyň polisiýasynyň ýol başçysy goňşy Faryapda geçirilýän harby operasiýalaryň netijesinde şol ýerden gaçyp çykýan söwüşçüleriň Jowuzjany barýanlygyny aýdýar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulymuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganistanyň Jowuzjan welaýatynyň hakimi Lutfulla Azizi Awganistan ru internet gazetine beren gurulmada jeňçiler Faryap welaýatynyň gaçyp Jowuzjana gelip ýerleşendigini aýtdy. Jeňçileriň Anhoy arkaly Jowuzjan welaýatyna gelýändigini hakim ma'lum etdi. Jowuzjan welaýatynyň 6 etrafynda jeňçileriň toplanandygyny ol belläp geçdi. Jowuzjan welaýatynda jeňçileriň güýçlenýändigini welaýatyň polisiýa idarasy Azatlyk radiosyna aýtdy. Jeňçileriň Jowuzjan welaýatynyň 10 etrafynda da hereket edýändigini habar berdi. Jowuzjan polisiýasynyň howpsuzlyk idarasynyň başlygy Abdulhafiz Haşiňiň Azatlyk radiosyna aýtmana görä, welaýatda howpsuzlygy üptün etmek boýunça kynçylyk bar. Faryap we Serpul welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Şo sebäpden jeňçiler Jowuzjan welaýatyna gelip ýerleşýär. Jeňçileriň öňüni almak üçin hem çäre görülýär. Şoňa garamazdan Jowuzjanda jeňçileriň sany gitdigiçe köpelýär. Jeňçiler halkyň durmuşyna wähem salýar diýip Haşi aýtdy. چالش‌های امنیتی برای خودتان بهتر معلوم است وجود داره. ولایت جوزجان و قرار راپورها و اطلاعاتی Jowuzjan welaýatynyň 10 etrafy bar. Welaýatyň 3 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Jowuzjan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň köpsi türkmenlerdir. Hamyab etrafynda jeňçileriň hereket edýändigini Haşi aýtdy. Jeňçileriň Garkyn etrafyna da barýanlygyny ol öňe sürdi. Garkyn etrafynda yerli ýaraglylar bilen jeňçileriň arasynda geçen hepde çatışyk boldy. Şonda jeňçiler uly ýetki çekdi. Ençeme jeňçi uruşda helak boldy we yaralandy diýip Jowuzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň howpsuzlyk boýunça müdiri Abdulhafiz Haşi aýdýar. خب ولسوالی قرقین خمام یکی از ولسوالی‌های دوردست ماست در مرز قرار دارد یا به این فکر در اینجا نیروهای امنیتی Demirgazyk Awganistanda hereket edýän jeňçileriň arasynda Merkez Aziýaly militarlaryň bardygy aýdylýar. Jowuzjan welaýatynda da çet ýurtly jeňçileriň bardygy barada gurun edilýändigini Haşi Azatlyk radiosyna aýtdy. Welaýatyň Deşdeleyli atly meýdanlygynda jeňçileriň merkez tutanlygyny ol nagtaýyp geçdi. Çünki Deşdeleyli'de jeňçiler üçin bukunmaga mümkinçilik bar. Şo sebäpden olar Deşdeleyli'de toplanýar diýip Abdulhafiz Haşi aýtdy. Deşdeleyli ziyadtar çün ýek joy bari muhalifin diýär joy hamar ony ziyadtar da ujo
Mundan 4 gün öň Jowzjan welaýatynyň merkezi Şybrgan şäherinden şäher hakimliginiň 5 işgärini jeňçiler zamun aldy. Ýöne il ýaşullarynyň tagallasy bilen bir günden soňra zamunlar azat edildi. Şybrgan şäherine de jeňçileriň weham salýanyny ýerli resmiler aýdýar. Jowzjan welaýatynyň obalarynyň ählisinde dünýäli talip ýarallary hereket edýär. Olar halkdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. O yerlerde halk öz dawa jenjeliniň çözgüdü üçin Talibana ýüz tutýar diýip bilermenler aýdýar. Şaýmerdan oly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosy üçin. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynyň garkyn etrawynyň bir ýaşaýjysy Azatlyk radiosyny ýüz tutup kömek sorady. Ol öz agatynyň türkmen serhetçileri tarapyndan tutulmagyna 8 ýyl bolandygyny we ondan habar hatyryň ýokdugyny gürrüň berdi söhbetdeşimiz Muhammed Zahiriň sözlerine görä, onuň türkmen owgan serhetindäki Amederýada balyk awlan wagtynda tutulan öz agatyny tapmagy sorap, Owganystandaky türkmen diplomatlaryna eden ýüzlenmesiniň hem netije bermenligini aýtdy. Muhammed Zahir bilen kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetdeşligini dinleyelim. Muhammed Zahir, ağaň türkmen serhetçiler tarapyndan tutsak edileni näçe wagt boldy? 7 ýyl boldy. Ha, nirede, nähil ýagdaýda tutulupdy ağaň? Ağamdan meniň balykçylyk etýär, berýärden Amderýadan balyk tutýarlar, şondan soň berýän kenaryndan gelip arkadan kenarda şonu tutup. Akademide şona hiç habar direktörünün başından. Derya goýberinem öldüren birlik belli däresini saklap ýörenem bolsalar Türkmenistanyň adamlary ýa bolmasa öldüren bolsalar aýdyp berdi işte güller şonda ýörek bolsam boljakda. Ağaň derýada balyk tutup ýören wagtynda ol Türkmenistan tarapyna geçipmedi. Derýanyň niresinde tutulupdy? Derýanyň şol derýanyň ortakdan Türkmenistan ýa derýanyň şol bilen öýdeňi derýanyň gaýat jeňelden bilen hakyny var bolmaz. Derýanyň içinden tutulupdy gaýra-gaýra şonda gaýra-gaýra sen Türkmenistan tarapynda. Owganystanyň haýsy obasynda ýaşaýaňyz? Men Jowzjan welaýatynyň Garqman tuwarlyň ku haýrasynda bolýarym. Ağaň niredigini, nähil ýagdaýdygyny bilmek üçin Türkmenistana ýygynyň barmagy synanyşdyňyz? Ýygynyň bar görmek ýagdaýy bolmaz. Her kандай synanyşdyk da boli bolmady bilen hiç bir. Näçe moçetden dawatnama almaly diýär, zat diýär, geçmez goýlar müşkil ekende, başga şöýleýänler ekende. Türkmenistanyň Owganystandaky ilçhanasyna barıp görensiňiz, ağaň ýagdaý bilen baglanşykly sorap. Ha, muňa barıp gördük, men habarlaşyp gördük telefonda. O taýyat sonra sagatyýa biller ýa böylerat biller ýa bilemiz ýok diýär. Aýam ber ýok da şondan sambol aýam bermekde köp biller 3 kere bardy mesela Magasirde. Şeýle ağam sully habar aljak zat diýseňiz näme diýerler? Onlar aýtýar türmelerde bada billerde ölümüz görüşdiýär, soňra size aýam berin ýok da. Ölü bolsa biller sadaka etsek, ýani bir dawatynysy biller bir bar diýip aýdyp berse-de. Indi ağaň çağa çoğasan barmydy? Awada berge bilen bir ogly bar. Ağaň tutulmagyna näme sebäp bolandyr diýip pikir edýäň özüň? Bular ýani şu wagtda bilmesem kaçak berdim kajan şondan algydan bolmalarda o kaçak berlema pul malýarlarda kaçak berlema öyle bir iş ýok. Yani şille bilen bir günan altyp geldi oň jaýyna samsam oň jaýyny taklýarlar da bular. Türkmenistan bilen Owganystanyň arasynda kaçakçylyk edýän adamlar we şolardyr diýip ağaň tutulalygyny pikir edýäň-de. Yo, indi şolardan mekan şonu geçýär da geçen wagtynda kaçakçylardan bular paralyk soňra bular bilen bir kan bir günan soň kaçakçyň jaýyny eltip törmek ýerlerden. Soňra olmasa Huda bilen açyldy tutýan soň. Oň jaýyny alyp ketdi kaçakçyň jaýyna gitdi çönýän bolýar. Ağaň suud edilip edilmeýänligi hakda, haýsy türmede bolup biljigi hakda sizde hiç il maglumat ýok-da? Ýok, ona hiç maglumat ýok. Näçe haberlerden bir 5-6 nefer soňra tutulup gitdi, geldi. Olardan sonra amaçy türmelerde bile göremiz ýokdy. Öýle olamyzdan näçe neferler gidip geldi, ýani olar hiç göremiz ýok idi. Ağaň ady nämedi? Ağam ady Muhammed Salih. Näçe ýaşlaryndadyr Muhammed Salih? Muhammed Salih 37 ýaşyndadyr. Türkmen hökümetinden, Türkmen ýolbaşçylarynyň haýşyň näme? Türkmen ýolbaşçylarynyň haýşyň şonda billere aýdyp berse ýa bolmasa aýagyny berse ýa ölli ýa diýri ýa bille derýa ýa ýa bolmasa eldirýä derýa da ýerden aýdyp bilmez bille şoňa bir sadaka etler etler şondur aýam etse başga istemem ýok. Sizin owaňyzdan başga da Türkmenistanyň serhetçileri tarapyndan tutulan adamlar barmy? Tutulan adamlar köp näçe adamlar tutuldy. Şonu balykçylyk etdi, olar ondan soň bilen jeňelme höle gaýtar goýdy bir adam gidip bilen ýok gaýrandy.
Cengeldim bir adam bilen o adını bir söktük ya o sepille alyatak onu al bilemiz yagan desi vakta. Bolya Muhammed Sahib bilen maglumatın için sağ ol. Boljagan ona bolya hoş sağ ol. Owganistan'yň Jowzjan vilayatynyň garkyn etrawynyň ýaşaýjy Muhammed Zahir bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşoğuz vilayatynda prezident Gurban Gulyberdi Muhammedowyň saparyna taýýarlyklaryň görülýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň resmi medeniýet adatça prezidentiň regionlara saparynda täze deshalaryň dawarala açylyşy bu wakanyň yerli ilat tarapyndan şatlykly garşylanýanlygy barada habar berýär. Azatlyk Radiosu türkmen lideriniň Daşoğuzda etjek sapary bilen baglylykda şeýle saparlaryň yerli ilatyň durmuş ýagdaýyna ýetirýän täsiri bilen gyzyklanyp Türkmen inisiativasy toparynyň başlygy Farid Tuhbatulen bilen söhbetdeş boldy. Gelin bu söhbetdeşligi dinlälim. Farid, siz özüňiziň Türkmenistanyň kronikasy websaytyňyzda prezident Berdimuhammedowyň Daşoğuzda saparyna taýýarlyk görülýänligini habar berýärsiňiz. Eýsem Daşoğuzda prezidentiň saparyna anyk nähili taýýarlyk görülýär? Действительно, по нашим данным, в конце августа или в начале сентября президент планирует посетить Daşoguzski vilayat. Doğrudanım. Bizim maglumatlarymyza görä, awgustyň aýagyna ýa-da sentýabryň başyna prezident Berdimuhammedow Daşoguz vilayatyna sapar etmek planlaşdyrýar. Häzir Daşoguzdaky yerli häkimetler şäher talawlaýyk görnüşe getirmegiň tagallasyn edýärler. Ýagny köçeler, ýadygarlyklary ýuwýarlar. Zaýlar ýaşyl çök bilen basyrýarlar. Şeýlede iki deskan maňa ma'lum bolşuna görä prezidentiň rezidensiýasyna 4 gatly çağalar lagerini gurup gutarmaga çalışýarlar. Häzir bu lageriň soňky işler alınıp barlýar we belki de prezident bu deskanyň dawaraly açylyşyna gatnaşar. Наверное, президент будет торжественно открывать. Farid, siz edara kärhanalaryň işgärlerine gul almak tapşyrygynyň berilenligini käbir mektepleriň okuwçylarynyň kanikuldan çağırlandyklaryny hem ýazýarsyňyz. Eýsem prezidentiň şunyň ýaly saparlary yerli ilatyň durmuşyna nähili täsir ýetirýär? К сожалению, приезд президента в любое время и в любой регион – это огромная нагрузка для местных жителей. Gynansak da prezidentiň islenlik wagtda ýurdun islenlik regionuna sapar etmegi ýaşaýjylar üçin ullukan ýük bolýar. Sebäbi sapar mahaly olaryň hukuklary keskin çäklendirilýär. Howa ýagdaýyna garamazdan büdjet işgärleri, studentler, mektep okuwçylar köplenç duşuk repetisiýasyna ýa-da ýakyn töwereklери arassalamak işlerine çekilýär. Bu bolsa raýatlaryň adaty durmuşyny çynlykay täsir ýetirýär. Bizde var bolan maglumatlara görä awgustyň başynda Köpetdağ stadionu açylanyna hem müňler çadam ençeme sagatla prezidentiň gelmegine garaşdyrylypdyr. Şonu üstüde açyk meýdanyny uzak durmaga yaramadyk adamlar üçin tiz kömek maşynyny çağırmary bolupdyr. Bu hil çärelere çağalar, garlar we aýarlar hem çekýärler. Şu sebäpden meniň pikirimçe bu ilat üçin ören çynlykay egzamen, ören çynlykay barla bolýar. Мне кажется, для населения это действительно очень серьезный экзамен, очень серьезная проверка. Farid, bizde regionlaryň ilaty prezidentiň öz ýaşaýan ýerlerine gelmegine deshalary açmagyna begenýär diýen maglumat hem bar. Sebäbi bu ýagdaýda şähere serenzam berilýär, täze iş ýerleri hem döredilýär. Siz bu ýerde pozitiv zat görýärsiňizmi? На самом деле не всё так, потому что вот, например, вот эти новостройки, о которых я говорил, когда Hakykatda hemmesi beýle hem däl. Mysal üçin meniň gurrungyna eden täze guruluşlarym tamamlanyp desgalar ulanylmaga berilenine şol guruluşda işleyen adamlar işlerinden mahrum bolýarlar. Prezidentiň öz wagtyny owalar östürmek barada programma kabul edenligine garamazdan regionlarda beýle bir uly guruluşlar alınıp barylmaýar. Ýagdaý şeýle bolan soň nowatda guruluşyk tamamlananyna ol ýerde işleyen işçileriň köpüsi işsiz galýar. Anyk Daşoguz barada aýdylan 6 näsr körüniň uzak ýyllar alınıp barlan guruluşy tamamlandy diýilende bir wagtda 400-den owrak adam işini ýitirdi. Bu guruluşda esasan Daşoguzlar işläpdi. Gynansak da bu ýagdaý gaýtalanyp durýar. Eger fabriklarda wotlar gurulup dowamly işleýän bolsa, onu hawa dogurdanam hemişelik iş ýerleriniň döredilişi barada gurrun edip bolardy. Emma adamlary diňe guruluşyklarda olansalar we olar guruluşyk gutaran soň ýene işsiz galsa elbetde bir yerli ilat üçin düýpli mesele we işsizlik problemasyny çözmeýär. Местного населения, то есть безработицу, эти проблемы не решают.
Türkmen inisiativası guramasının başlygy Farid Tuhpatulen bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmen prezidentiniň welaýatlary edýän saparynyň yerli ilada ýetirýän täsiri temasyny okuwçylarymyzdan gelen tesirleriň birinde Babahan Baynazarow owy yerlerini aýlanyp görsün, adamlaryň nähili ýaşaýanlygyny görsün diýen pikirini orta atypdyr. Azatlyk radiosynyň Facebookdaky we Wkontakte sosial ulgamlarynda Gurbangul Berdimuhammedow da şowuzda näme üns bermeli diýip orta atan şuňky sowalymyza şeýle jogaplar gelipdir. Dildar hergedek gelende işgärler we okuwçylar üçin şol bir azap olur. Hem ıssyda hem 25 gradus sowukda ony garşylap durmaly bolýarlar. Öz işini edip bilmeýän okuwçylara hem mugallimlere ýüregim awaýar diýip öz pikirini orta atýar. Cennet Aknur Sowet döwründe de ganayan yarady da şowuz aral gurady hastalyk boýunça birinji ýerde ozoluk diýip öz tesbirinde belliýär we prezidentiň saparynyň goşmaça çykdyjy bolaýmasa regiona peýdasynyň degjegine şüphe bildirýär. Hormatly radio dinleýijiler, sizi efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aktiv mälim etmäge çağırýarys. Munyň üçin azathabar.com web saytymyzda şeýle-de sosial ulgamlarynda Azatlyk radio saatly sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derwede.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Ülkän Öwreniş muzeýinde göz öňünde tutulan iş orunlarynyň ençemesiniň boş duranlygy habar berilýär. Tutuş ýurtdaky we regiondaky işçilik nokta nazaryndan bu ýagdaýy nähili düşünmek mümkin. Umuman bu muzeýiň özüne, onuň işleyişine nähili täsir getirýär. Kärdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazajy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Balkan Velayet Ülkän Öwreniş muzeýinde iş orunlarynyň 50 götürümçemesiniň boş duranyny habar berdiňiz. Muň sebäbi näme? Bir Balkan Velayet Ülkän Öwreniş muzeýinde boş duran iş orunlarynyň sany 50 götürümden has köpräk. Muzeý başda açylan wagtynda 20 adam iş alındy. Ýa-da meni 30 adamyň işe alınmagyna Maliýe Ministrligi beýleki döwlet edaralary ruhsat edipdir ýa-da ruhsat etdi diýilen resmi hat vilayet häkimligine de vilayetin Ülkän Öwreniş muzeýine de geldi. Öňe şondan bäri 3 ýyl çemes wagt geçenem bolsa şol işgärler işe kabul edilen oňun düýp sebäbi Maliýe Ministrligi şol işgärlere hak kesmek hukmunu göz öňünde tutulýan Maliýe feriştesini inni 2 ýyldan köprek wagt bäri goýberenok muny muzeýde häzirki işleýän işgärler gurulmagy berdiler. Muzeýde şu wagt işleýän işgär 21 işgär, onda ýarhyndan köpregi teknik işgärler. Tehra Amanrada bu muzeýde işlemeli işgärleriň dolu işe alınmadlygy muzeýe ýa-da onuň işine haýsy-da bolsa bir täsir etdirýärmi? Elbette özünün elbet täsirini ýetirýär. Sebäbi şol hasaplananny muzeýe näçe işgär gerek, gelip gidýän adamlara nä derejede hyzmat ediljek. Bulan ählisi hasap sezip edilip, ondan işgärleriň üstad resmiýet ýani işgär sany kesgitlenýär. Ol bir howaýatlar. Ýöne muzeýiň edil şuňky gelim gidimne seredende muzeýe dogrudan bir häzir 30 göregi işgär alasy zerurlugam ýok. Sebäbi muzeýiň tomoşaçysy muzeýe gelip gidýän adamlar ýene de 30 semesi muzeý eksponatlary bilen tanışdyrýan muzeý işgärlerini, hünärmenleri talap edip duran muzeýiň şuň kıyardygy. Amanrada bu muzeý haçan açylypdy we onu muzeý eksponatlary ýeterlik derejede barmy? Muzeý bundan 3 ýyl semesi ol açyldy. Eksponatlarym şeýle seredeninde umuman bar ýöne şol eksponatlaryň tas 60-70% Balkan welaýatynyň taryhy bilen bagly eksponatlardan muzeýiň adyndan belli bolýar. Muzeý Balkan welaýatynyň Ülkän Öwreniş muzeýi. Onuň baş borjy, baş wezifesi muzeýe gelýän tomoşaçylary Balkan welaýaty hakynda dolu maglumat bermek. Ine şo maglumatlar muzeý eksponatlarynyň arasynda juda azlyk edýär. Balkan welaýatynda da
19-njy asyrda da 20-nji asyryň başky 10 ýyllygynda da 20-nji asyryň 30-njy ýyllaryna da ondan soňra da näçelep gyrgynçylyklar boldy, taryhyň akmenekleri bolup dümp duran zatlar. Meselen 1858-nji ýylyň garrygala sewşi 1916-njy ýylda Rus generali Madrid'in Balkanlı yomtlary 15 000 adamlyk jeza berdi, ekspedisiýasy bilen gelip gyrşy ine şu zatlar hakynda muzeýde ýekeje eksponadam ýok, ýekeje çekilen suratam ýok, ýa bolmasa beýleki taryh ýerler hakynda da iki ýeke suratlar bolaýmasa aýdaly Maşat Miheryan kadim galas hakynda gaýry ýerler hakynda iki ýeke bir könülsen suratlar bolaýmasa başga bir vilayetin durmuşyny taryhyna asyp görkezýän eksponatlar juda ýetmezligi diýe oňa dere Türkmenistanyň ähli muzeýine duş gelýän köne küýdeler, köne miskunnuklar, köne yaraglar, ýene gaýrlar artmyşlygy diýe. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly radio dinleyijiler, ýa-da Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys. Saatlara kesmeden soň ony ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.